Ähli Türkmenistanlylara salam, ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 10-njy sentýabr 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlylar Türkmenistanyň içinden bir topar habarlar gelýär. Anykmy, anyk dälmi, bir Hudaý bilýär bu zatlarda. Ýöne gelen habarlara görä ine serediň. Adamlar maňa aýdýar, ine şeýle garyndaşymyz ýazdy diýe. Bir garyndaşymyz diýe aradan çykdy diýip bolnisadan plastikde haltada getirip gitdiler diýdi. Menem özüm heýran. Soňky wagtda plastik halta ulanmaýar, belkim ulanýandyr. Lebap welaýatynda bolup oturan zatlarda. Olar soňky wagtlar şu kepini şu e, hlorkada ýuwup zaýyp şo şo bilen geýdirip ugradýardylar soňky wagtlarda. Ýöne şu gelen maglumata görä plastik haltada getiripdirler. Şony açyp görse aglap agynymyz gitdi diýende açyp görse ol diri. Diri. Muny srazu bolnisa ýene alyp gidýärler. O taýda doktoram heýran. Muňa şeýle ukol berdiler. Şondan soň ýaşamaýarlar diýip aýdýarmyş-da. Ýaşamaýar diýip aýdýarmyş. Ondan başga Dänew etrapda häzir başgaça ady etrabyň. Şo taýda 4 sany doktor bilen 2 sany medsestrany alypdyrlar. Tutupdyrlar, tussag edipdirler. Tussag edip şo taýda suw sebäbi şo temperaturny režim waksinalaryň temperaturny režimini soblýudaýt etmän soň bir topar ölüm ýitim bolupdyr da. Bu maglumatlar belkim ýörite ugradýandyr. Şo zatlaryň özüniň günäsini geçjek bolup, bäzi doktorlaryň boýnuna ýüklemek üçin. Başga biriniň günä tapjak bolup. Käbirleri çykyp aýdýar-a, iki sany ýewreý şo günäkär diýip da. Şeýle häzir hemmesi günäkär boljak, e, etjek bolup otyrlar da. Türkmenistanda. Hökümet işgärdäki, býujet işgärleri. Ýöne men 2019-njy ýylda çykyş edip başlanda, şu dördünjimi, bäşinji wideomy, ýa üçünji wideoda şonda aýtdym, Türkmenistanyň bütün döwleti maşyn bilen deňeşdirip gördüm. Şo maşynda men aýtdym, esasy diýdim, agregatly bar diýdim da. Şo zat işläp otursa, maşynym şo dwigatel işläp oturýar diýdim. Ýöne şo derejä ýetdi. Şo bularyň prisleri Berdimuhamedowdan Gökdepeleriň prisleri şo agregatlar diýende esasy adamlar, esasy hökümetdäki duran adamlary ýykypdyrlar, aýrypdyrlar zat. Ýöne hökümet öz akymynda şu maşyn, hökümet maşyny gidip otyr-da. Nirä barýar? Näme bolýar? Belli däl, haçan ýaryljak bu zatlar. Eziz adam. Men bu zatlary size aýdyp otyryn näme üçin? Sebäbi serediň, doktorlarda ine adamlar ölüp otursa. Mugallymlardan hemmesini günäkärläp bilemok. Doktorlaram hemmesini günäkärläp bilemok. Mugallymlaram hemmesini günäkärläp bilemok. Ýöne mugallymlardan bilimsiz çagalar çyksa, daşy ýurda baryp näme diýenini, näme goýanyny bilenaklar. Okuw Orsýetde diplom alýandyrlar, iki iki harpy, iki sözi sepläp bilenak. Muňa size ana ýadyňyzda bar-da, çöl iýip çykýady o. Rozgeldi. Wladimir Wladimirowiç diýip. Näme gepläni bilenakdy. Şu studentdi şu döwürde. Men size şu zatlary näme üçin aýdyp otyryn? Hökümet ýykylanyny aýdyp otyryn. Ýurt ýykylanyny aýdyp otyryn. Bular öz akymyna ine serediň. Bular näme edýärler? Men özümem äzi oýlanyşyp otyryn da ine maşynda ine araba, araba diýe türkçe, türkmençe de kölik diýerler käbir ýerin, käbir ýerim awtoulak diýerler da. Şu dwigateli atkaz berse hojaýyny taşlaýar da gidýär da. Şu maşyny bejerip bolmaýar köne maşyn bolsa. Hojaýyny, maşyndaky oturan nemeleriň passažirlerim gidýär. Biziň Türkmenistanymyzam şeýle ýagdaýda. Türkmenistanymyz hemmesi häzir serhet açylsa şo taýdan gitmekçi. Ýöne. Şu ýerde aýdyp geçeýin-de, maşynyň hojaýyny maşynyň hemmesini knopkalaryny bloklap goýup otyr, şu passažirlerini çykarmajak bolup. Şu taýda Berdimuhamediň maşgalalary şu taýda saklap otyr türkmenistanlylary çykarmajak bolup. Näme üçin? Sebäbi bular bar-a sykyp otyr soňky zatlaryna çenli. Şu reket eden ýaly-da. Men çykarýan, sen nemäň berersiň, şaý-sepleriň berersiň diýip, zatlaryň we şu maşynda. Şeýle bir mysal getirip otyryn-da. Şeýle Türkmenistanda-da. Sen Türkmenistandan çykjak bolsaň 5000 ýa 7000 dollar berip çykmaly. Häzir şo derejä ýetdiler. Özem seniň nemeden akla, maşgalaňdan bir, bir adamdan bir adam. Şo derejä ýetdiler. Şo derejä ýetdiler. Eziz adam Türkmenistanlylar. Häzir bular taparlar. Doktorlar günäkär diýerler. Soň mugallym taparlar günäkär. Osaň o neftegazdan e, neme a, Mary GRES-dakylaryny günäkär ederler. O wagtynda tok beren akly. Başgalar günäkärler eder. Ýöne özünden günäsini çekip otyrlar daşyna. Muňa-da daşary ýurtdakylaram oturyp patbiwalylar, käbir diletantlar, diletant käbir däl, hakyky diletantlar. Syýasady hiç zatdan bilmeýär. Zaty, olar prosto gönenip otyrlar, türkmen halkyň ruhnamaň terbiýesini alansoň bulary şondan ulanyp otyrlar-da. Ýöne anygyna seretseň, Türkmenistanyň içi ýykylda adamlar. Miliseler ýegenlerinden gorsalar. MHM iki lagere bölünseler. Döwlet gullugyna seretmese, döwletiň nämesini seretmeseler MHM. Birinji lager başlyk başlyk bolup oturanlar bütün türkmen halky syksalar tireler boýunça, tire häzirki oturan tirelerinde. Maňa diriliş dostum çaňa de Kakymyrat aga sen köp wagtda marylara deýeň deýeň uny deň diýip aýdýar-da. Ýok, inim. Men seň üstüňden marylara aýdyp otyryn. Meň jan-jan dostlarym marydandy. Men o taýa Baýramaly, Türkmen gala baryp gaýdan ýerlerim-ä. Ýöne bäş barmak unutmaň ogullar. Türkmenistanlylar her kim bir däldir. Mardanam çykýan dönük bar, Daşoguzdanam çykýan dönük bar, Lebapdanam çykýan dönük bar, Balkandanam, Ahaldanam, Gökdepedenem çykýar. Bäş barmak bir däl. Bir bütin halkymyzy günäläp bolanak tire paraçy. Muny men näme üçin günäleýän? Bularyň baştutanlaryny günäleýän şu halky bölen üçin. Öňünden oturyp. Daşary ýurtda-da köm çykdy biz. Regionalny diýip aýdýardylar bize. Men şo zatlary aýyrmak üçin DWT-ni döreden soň Myrat Gudwanowy lider edip goýdum. Sebäbi nemäni konsolidirdi edeýildi. Men aýtdym, galan 4 welaýat neme diýen, sen bir welaýaty al diýdim. Işle diýdim. Bu zatlardan biz geçdik. Indi Myrat Gurban bir çete galdy, oň öz işi, öz ädimi. O mitingden ýörüp, ýöne meň ugrum başga adamlar. Siz Türkmenistanyň içinde bölüp otyrlar. Ýöne bir zat sizi birikdirer. Şu azatlyk ýoly. Partizan ýoly. Köpüsi maňa ýazýarlar. Kakamyrat aga näme etmeli, näme goýmaly? Siz nä sowadyňyz ýokmy? Beýik Watançylyk urşunda partizanlar näme edýärdi? Şony görüň ediň. Men size buýruk bermelimi? Men aýdyp otyryn, men özüm hem köp zatlary bilemak. Men o gazak neme kimdi çykyş eden familiýasyny ýatdan çykarym. Şol aýdan zatlaryna heýran galdym. Men bir hili stupora goýan ýaly. Ol aýtdy, hiç kim gerek däl size diýdi. Öz gazak halkyna aýtdy-da. Sen hem sen dostuň diýdi. Ikiňiz bilmeli sizdiň partizanlygyňyzy. Sebäbi biriňiz satmaýaňyz. Eger-de seň dostuň satsa diýdi. Galan partizanlar bilip oň işini bilerler diýdi. Şol şeýle zat aýtdy, Gazagystanda boljak zadyny aýdyp otyr. Ony osaň näme edenini bilemak. Näme näme bir topar benzin berip kükürdiňiz kän diýdi Gazagystanda. Menem heýran galdym Türkmenistanyň içinde hem kän benzinimiz hem çykýar önüp otyr. Gazymyz hem önüp otyr, kükürdimiz hem bar. Menem heýran türkmen halky. Näme üçin otyrdyňyz? Özüňiz siz halk bolup halk bolup. Eliňize alyp bileňizak öz azatlygyňyzy. Eger siz halk bolup çyksaňyz azatlyk ýoluna, tire parazlyk ýogalar. Daşary ýurtdaky garlapanlar, menem şo size gerek däl bolýar. Siz özüňiz, özüňiz öz bagtyňyzy öz eliňize alýaňyz. Özüňiz hökümeti saýlaýaňyz. Bir maşgala sizi saklap bilmeýär. A bärdäkiler oturanlar. O Hramow Žadan palan palan. O nemäni täze nemede Meredow palan. Sistema günäkärmi? Günäkär siz bilip otyrsyňyz. Berdimuhamedow günäkärmi? Günäkär. Näme üçin bir bir adamyň iki adamyň üstüne ýüklejek bolup bütün sistemasyny günäsini ýuwjak bolýaňyz? Bolmaýar. Halk, türkmen halky. Eziz adamlar. Biz özüňiz netije çykarmaly. Sag boluň. Indiki bazar gün bazar günki duşumyza çenli.